Türkmenistanly marlarlar we daýhanlar adaty bolmadyk howa şertler sebäpli agyr ziýan çekýärler. Emma ýurtdaky ýapyklyk çekilen ziýanyň soňky ýyllarda dowamly garyp düşenligi aýdylýan owa adamlarynyň maddi itkileriniň meçhörlerini anyklamagy mümkinçilik bermeýär. Adatlygyň Lewapdaky habarçysy bilen gurlaşan Dargan Ataly dänewli çopanlar şu ýyl aşa sowuk gelen gyş sebäpli ogluk gudalaryň 80 götürüm çemberiniň haram elenligini aýtdylar. Türkmenistanly döwlet eýçiligine näkimarlar köplenç o tim bilen ýeterlik öpjün edilmeýär we gaş aýlaryny sowuk, agarly günleriň odaga çekmegi käte uly daýaçylyga we ýitge alyp gelýär. Özüni Kerem Seyitnazarov diýip tanadan Dargan Ataly çopanyň sözlerine görä, geçen gysdaky sowuk, aýazly howa hem odaga çekdi we çopanlar o günleri kyn ýagdaýda agar geçirdiler. Kerem döwletiň müňe bolay goýun geçisini bakýar. Ol ýadyny, tom saýlaryny, marlaryny çöl ýerlerdäki ör meýdanlaryna çykarsa, gaşyna daýhan ürleşiginiň çägine sürýär. Egerde çopanlar ogluk gudu planyny ýüz göterim ýerine ýetirmese, döwlet olaryň aýlyklaryny bermeýär. Ölen ogluk gudularyň töleği hem çopanlaryň oýunyna. Ölü doglan ogluk gudularyň hem läşlerini saklap, mal doktorlaryna hasaba aldyrmaly diýip çopanlar gurrun berýär. Şeýle-de aýdylmagyna görä etraf resmileri haram ölen mallar hem döwlete tawsyrlyan ete goşýar we soňalar bazara çykarylyp ilata satylýar. Çopanlardan bu arada hiç kime hiç zat aýtmalyk talep edilýär diýip anonimlik şertinde gurlaşan Lewaply çopan aýtdy. Diňe Lewapda däl, Balkanda hem marlarlar agyr şertlerde işleýärler. Adatlygyň bu sebäpde habarçysynyň geçen ýylyň başynda beren maglumatyna görä, o timiň we gerur dermanlaryň ýetmezçiligi, keselçilik derarly haram ölen goýun geçiler sebäpli çopanlar prokuraturadan adar ýamanlyk görýär. Adatlygyň habarçylary diňe döwlet eýçiligine näkimarlaryň däl, hususy eýçilikdäki marlaryň hem o tim derman öpjünçiliginiň uly mesele bolmagyny galýanlygyny, gaşyň sowuk geljek ýyllary marlaryny satmagy howlukýan adamlaryň köpelýänligini habar berýärler. Bundan başga kesellen marlaryň beýleki sebäplerde hem öldürilip bazara çykarylýan halatlarynyň az bolmaýanlygy habar berilýär. Aşa sowuk gelen gyş büýül daýhanlar hem ullukan ziýany goýany meňdýär. Ahal sebäpiniň bäherden etrawynyň gelen maglumata görä, ekilen yer almalary uçdan tutma sowgurupdyr. Bäherdeniň Sünço botundan özüni gurban diýip tanadan ýaşaýjy 10 gün odal howa maýlap miýwele gaçlar güllep başlanyny owanyň gaýratyndaky Garawun kanalynyň boýuna ýerleşýän ekin meýdanyny 2 tonny tohumluk kartoşka ekenligini gurrun berdi. Aradan 2 gün geçenden soň howa sowap, çygly toprak doňup, ýer atylan kartoşka tohumlaryny sowgarly. Olar suw bolup topraga garylypdyr diýip 46 ýaşly daýhan adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Gurban tohumluk yer almanyň her kilogramyna 13 manat nagd pul töläp 2 tonna kartoşka ekipdir. Tohumluk yer alma we ekiş üçin 40 000 manat çykdy edip tebigi şertlerde rarly agyr diýana galdym diýip bäherdenli daýhan beýrenli. Gurbanyň tasdiklamagyna görä hökümet daýhany hiç bir kömek bermeýär. Banklardan karz almak hem tasdan mümkin näl. Karz sorap ýüz tutsaň näme? Döwletiň ykdysady kynçylyklarynyň habaryň ýokmy? Ýa-da başga planetadan geldiňizmi diýip bankyň jogapkar emellerleri ýüzüňe alýar diýip Gurban aýtdy. Adatlygyň Lewap we Marsewitlerine habarçylar hem geçen hepde fevralyň başlaryny gowmaýlan we soň birden gaty sowan howanyň bergi borja girip tohum alan we kartoşka eken daýhanlary agyr ýagdaýa salanlygyny habar berdi. Emma hökümetiň 5 martda ýylyň 2 aýynyň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde ýurdun marlarlaryny we daýhanlaryny arada goýan agyr ýagdaýlar barada hiç zat aýdylmady.